Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzda täzelikler we habarlarly tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuun Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaraly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Goşun generali Gurbanguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu harby hukuk goraýjylarynyň şu ýylyň 8 aýynda ýerine ýetiren işleriniň netijelerini hemde harby hukuk goraýjy düdümleriň işini mundan beýlegem kämilleşdirmek, şol sany döwletiň howpsuzlygyny we jemgyýetiň durnuklygyny üpçün etmek, olaryň maddi enjamlaryň binýadyny poturlandyrmak bilen baglanşykly möhüm meseleler garaldy. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzalary şuň bir Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlis ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy edaralaryny şuň 8 aýyny alyp baran işleriň hem netijelerini sereder. Şeýle garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy hem asudalygy üpçün etmek. Harem hukuk goraýjy edaryň maddi enjamlaryny binýadyny berkitmek hemde olaryň işini hasem kämilleşdirmäge degişli soragyň bir näçesini we beýleki käwr hem soragylar aral maslahatlaşar. Yurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Goranmak ministri Günnogdiýewiň hatabatyny dinledi. Goranmak ministri milli goşunmyň harby birikmelerini ýanwar-awgust aýlary aralygyna alınıp balan işleriň netijeleri ýurdumyzyň goranmak hukukyny mundan meýlekde pugtulandyrmak, degişli düzümleriň işgärler kuwatyny pugtulandyrmak hemde harby gullyklaryň durmuş goraglygyna degişli meseleler çözmek maksady bilen görülen toplumlaryň çäreleri barada hatabat berdi. Watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli geçiriljek dawraly harby ýörüşe taýýarlyk görmek hemde harby gullyga çağırış möhümini ýokary derejede guramak meseleleri barada hem hatabat berildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýan hatabat dinläp, ýöňde barjy tehnologiýalary işin gornaşdyrmagyň hatabyna ministrligiň we onuň garamagyny düzümleriň işini kämilleşdirmegiň amala aşyrylýan harby özgertmeleriň ileri tutulýan wezipeleriniň biridigini beledi. Şunun bilen baglanykda döwlet başçylary goşunlaryň ähli kysymlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny pogturandyrmagy, mundan meýlekde aýratyn ähmiýet bermegiň wajypdygyny belläp, harby gullukçylaryň hünär derejesini ýoklandyrmak üçin möhüm çäreleri görmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz üstünlükli durmuşa geçirilýän hemde diňe goran şähetine eýe bolan harby doktrinanyň ýurdumyzda parahat we asuda durmuşyň agtybarly kepili bolup durýanyny aýdyp, ýaş terkerdeleriň hemde çağırış boýunça harby gullygy geçen eskerleriň arasynda watançylyk, terbiýeçilik işleri ileri tutulýan oglaryň hataryny görkezdi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly senesiniň hormatyna geçiriljek dawraly harby ýörüşiň ýokary guramaçyk derejesini üpçün etmek tapşyrdy. Soňra Içeri işler ministri Hojan Ýadow ýylyň başyndan bäri ýerine ýetirilen işleriň netijeleri düzgün bolmalaryň öňüne almak hemde ýurdumyzyň ýakly ýerlerine ýanyň howpsuzlygynyň talaplaryny berja etmek boýunça görülen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlekem ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizniň rahatlygy atly bir aýlygyň şäherlerini, paýtagtymyzda hemde welaýetlerde uluglaryň gatnawlaryny hadalaşdyrmak, piyadalaryň hemde sürüjileriň ýol hereketiniň kadylary baradaky düşünjelerini ýoklandyrmak boýunça görülen çäreler barada aýdyldy. Döwlet başçylarymyza hatabat dinläp, Içeri işler ministrliginiň öňünde jinaýatçyga garşy görüşmek, jemgyýetçilik tertibini we eýetçiligini goramak hemde jemgyýetçilik howpsuzlygyny üpçün etmek ýaly jogapkärlik wezipeleriň durýanyny bellädi. Hormatly prezidentimiz ýöňde gelen wezipeleri takyk we bir kemsiz ýerine getirmek üçin has netijeli usullary we döwrewap tehnologiýalary ulanmagyň möhümdigini belläp, ministre bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Milli liderimiz ilatyň arasynda sagdyn durmuş ýerlerini işin wagt etmegiň wajypdygyny aýdyp, burada amala aşyrylýan işleri kämilleşdirmegiň zerurdygyny belledi. Döwlet başçylarymyz şeýlekem ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümizniň rahatlygy atly bir aýlygyň möhüm ähmiýete eýdigini belläp, Içeri işler ministrine gödeňne tutulan çäreleriň ählisiniň guramaçylykka geçirilmegini bir gödekçilikde taklamak tapşyrdy. Soňra döwlet serget gullugynyň başlygy Nuriýew ýolbaşy diýen düzüminiň şu ýylyň 8 aýyna watanymyzyň mukaddes sergetlerini goramak boýunça ýerine getiren işleriň netijeleri, gullugyň maddi enjamlaryň binýadyny döwrewaplaşdyrmak, harby gullukçylaryň hünär derejesini ýoklandyrmak boýunça görülen toplumlaryň çäreleri barada hatabat berdi.
Yurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, tergetçileriň jogapkärlik gullugynyň halkymyzyň parahat we awadan durmuşyny hemde döwletimiziň serketleriniň ygtybarly gorulmagyny üpçün edýänini bellädi. Biziň serketimiz oňşy ýurtlaryň ýaklysy bilen dostlukly, hoşnýetli goňşuluk serketi bolup durýar. Döwlet başlarymyz ýerine ýetirmeli işleriň ileri tutulýan oglaryna üns çekip, terget goşunlarynyň işiniň ýygyderli kämilleşdirilmegini, terget birikmeleriniň öňdebarjy harby tehnikalar we enjamlar bilen üpçün edilmegini, gullugyň öňünde durýan iň jogapkärlik wezipeleri üstünlikli çözmäge okyply serkerdeleriň taýýarlanmagyny mühim wezipeleriň hataryna görkezdi. Yurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başdy. Şu meseleleri hemişe üns merkezinde saklamagyň wajypdygyny aýdyp, döwlet serket gullugynyň ýol başlygyna birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra ýokary kadiýetiň başlygy Usman Epedow geçen 8 aýda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde milli kadiýet lugamy mundan meýlekde özgertmek maksady bilen görülen çäreler barada hatabat berdi. Şeýle hem hatabatyň barşynda hormatly prezidentimiziň udal beren tawşyklarynyň ýerine ýetirişi barada kem aýdyldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, kadiýet lugamynyň netijeli işleme üçin işgärleriň hünär derejesini ýokallandyrmak boýunça çäreleri ýygyderli geçirmegiň, taňly tehnologiýalary ornaşdyrmagyň hemde olary günnelik işde işin ulanmagyň wajypdygyny bellädi. Bu babatda degişik görkezmeler berdi. Soňra baş prokuror Attaýew ýurdumyzda kereke edýän kanunçylygyň berji edilişine gözüçük etmek boýunça ýanwar-awgust aýlary aralygyna görülen çäreler, şeýlekem geçirilen barlyklaryň netijeleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, prokuratura idaralarynyň kanunlygy üpçün etmek, raýatlaryň hukuklaryny we adatlyklaryny, jemgyýetiň hemde döwletiň beýikliklerini goramak maksady bilen degişi çäreleri görmeligini bellädi. Şonuň bilen baglykda hormatly prezidentimiz her bir işe garamagy jogapkärlik çemeleşmegiň möhümdigine üns çekip, bu babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra Milli Hukukçylyk ministri Annaýew şu ýylyň geçen 8 aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijeleri hemde ýurdumyzda asuwdalyk saklamak we ýol başlygy diýen ministrlik üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamak boýunça görülen anyk çäreler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, häzirki wagtda Milli Hukukçylyk ministrliginiň öňünde mukaddes garaşdyrylmagynyň gadananlaryny goramak, watanymyzyň awadançylygyny, döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artdyrylmagyny, jemgyýetde jebistigi üpçün etmek ýaly jogapkärlik wezipeleriň durýanyny bellädi. Milli liderimiz şol wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň ministrligiň işgärleriniň syýasy, hünär we hukuk taýdan taýýarlygynyň derejesine baglydygyny aýdyp, şahsy düzümiň hünär derejesini ýokarlandyrmak boýunça çäreleri ýygyderli görmegi taşyrdy. Soňra Adalet ministri Muhammedow geçen 8 aýda ýerine getirilen işleriň netijeleri hemde milli kanunçylygy halkara hukugynyň umumy kabul edilen kadrlaryna laýyk getirmegiň asabyna kanunçylyk bunyadyny hemme taraplarly ösdürmek boýunça amala aşyrylan çäreler barada hatabat berdi. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, kanunlary mundan meýlekde kämilleşdirmek boýunça teklipler taýýarlamak maksady bilen ýurdumyzda hereket edýän gadarlaşdyrjy hukuk namalaryny ýygyderli seljermegiň wajypdygyny bellädi. Bu ýurda toplumlaryň çäreleriň görülmegi, Türkmenistanyň durumçy ykdysady ösüşiniň täze tepkitlerine tarap üstünlikli öňe gitmegine ýardam etmeliler diýip döwlet başlarynda aýtdy. Şonuň bilen birlikde hormatly prezidentimiz hukuk gulgamyna dünýäniň öňde bar tejribesini öwrenmegiň uly ähmiýete eýdigini aýdyp, ministre ilatyň hukuk taýdan sowatlaryny ýokarlandyrmak, güýje girýän kanunlaryň many mazmunyny düşündirmek boýunça çäreleri ýygyderli guramak taşyrdy. Soňra döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew geçen 8 aýda gullugyň işini kämilleşdirmek hemde ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başlanan udal beren tawşyklaryny ýerine ýetirmek boýunça görülen çäreler dünýädäki häzirki ýagdaýy nazara almak bilen gümrük kanunlarda ýerine ýetirilen işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, uly üstsäçil geçerlileriniň möhüm çatyra hökümine Türkmenistanyň Ýewraziýa iqliminde geostrategik ornunyň barha artýanyny bellädi. Milli liderimiz işin göçörüniň artmagynyň gullugyň üstüne ýüklenilen wezipeler çözmäge has jogapkärlik çemeleşmegi talep edýänini aýdyp, ýurdumyzyň gümrük serketi arkaly haritlaryň we ulak serişleriniň geçirilmeginiň tertibine bir gözegçilik edilmeligini taşyrdy. Şonuň bilen baglykda gullugyň ýol başlygyna degişi işleriň halkara öňleriniň talaplaryna laýyklykda geçirilmegini üpçün etmek meselelerini üns merkezine taklamak taşyryldy. Soňra döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagaraýew 2021-nji ýylyň fekir aýyna döwlet migrasiýa gullugy tarapyndan ýerine ýetirilen toplumlaryň işleri barada hatabat berdi. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, harby we hukuk goraýjylaryň ähliýetine bolşýaly bu gullugyň işine de innowasion usullary we öňde barjy taňly tehnologiýalary işin gornaşdyrmagyň wajypdygyny bellädi.
Hormat prezidentimiz gullugyň öňünde durýan ilertülýän wezipeler kefiýetlep, işgärler kuwatyny putrandyrmaga, aýratyn üns bermegiň möhümdigini aýdyp, gullugyň ýol başlygyna birnäçe anyk tawşyklar berdi. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary, Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretary Amanow, hormat prezidentimiziň başyna başlan giňerimli harby özgertmelerini durmuşa geçirmek boýunça ýanwar-awgust aýlaryna ýerine getirilen işler hemde milli goşnamyň kuwatyny we gorunçy köýüni putrandyrmak, harby hukuk goraýjylarynyň şahsy düzüminiň tegeşen we hünär taýýarlygyny ýoklandyrmak bilen baglanyşykly ýerine getirilen işler barada hatabat berdi. Çeýlekem Türkmenistanyň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýyllyk münasibetde geçiriljek dawralyk harby ýörüşe görülýän taýýarlyk barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly hatabat dinläp, garaşdy Türkmenistanyň Milletler Birleşigi tarapyndan berilen bitaraplyk derejesine hemişe agrarly boljaklygyny bellädi. Bitaraplyk hukuk ýagdaýy Merkez Aziýa sebitine paragatçylyk we durnuklygy üpçün etmegiň möhüm şert bolup durýar. Milli liderimiz terkezleriň hemde eskerleriň hünär taýýarlygynyň ýokary derejesine üpçün etmegi ilertülýän wezipeleriň hataryny kesgitläp, vice-premieri Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň sekretaryna harby we hukuk goraýjylarynyň üstüne ýüklenilen wezipeleriň ýerine getirişine bir gödegçilik etmegi taşyrdy. Hormat prezidentimiz watanymyzyň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýyllyk münasibetde guraljak bayramçyk çäreler barada durup geçmek bilen bir ajaýyp dinäniň hormatyna guraljak dawralyk harby ýörüşiň ýokary derejede geçirilmegini üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaragly güýçleriniň bilen serkerde başly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine gatnaşyga gillenip şeýle diýdi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzady. Bir döwletim alyp barýan paragatçylyk tüýjüri, pogtu eýerýän insanlar siýasatyna laýyklykda kabul edilen gorunun şähetli harby doktrinasyň esasynda harby hukuk goraýjy edaralaryň madde nizamynyň binýadyny ýerinde berkilip durýar. Harby gullukçylarmy we olaryň maşgala agzalary bardy hemişe de alada edýär. Olaryň hal ýagdaýyny ýokarlandyrmak. Ýaşaş durmuş şertlerini hasem agullandyrmak. Oňa din janmaklar. Ahlaken zähmet çekip watana halal gulluk edip hem ul üstünlükleri gazanmaklar üçin ähli zerur şertleri döretmek boýunça ul işleri durmuşy geçirýär. Biz bu gurda ant barýan işlerimizi bundan beýlekde dowam eder. Döwletimiz harby gullukçylygyny barada hemişe alada eder. Hormatly Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň agzady. Näme şonuň bilen Türkmenistan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisini geçirip gutorýar. Men size bir jan taglyk, ruwaşlyk, halkymyň azy dawadan hem bagtya durmuşdy. Ýaşyny orna alyp barýan jogapkärli gulluklarymyzy, gul üstünlikleri we maşgala wadançylygyny arzu edýär. Şuun hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornamatarlarynyň Milli Keňeşiň Mejlisiniň başlygynyň we halk maslahatynyň başlygynyň ornamatarynyň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. Maslahatda öňde boljak halk maslahatynyň mejlisine taýýarlyk görmek, watanymyzyň mukaddes garaşdyrylarynyň şanly 30 ýyllygyny münasip garşylamak, täze ýeri deshalaryň açylyş dawrasyna taýýarlyk görülýär bardaky meseleler aral maslahatlaşylýar. İş maslahatyna, halk maslahatynyň öňde boljak mejlisine guramaçylyk taýýarlyk görmek, şanly senleri münasip garşylamak orna alınıp barýan taýýarlyk işleriň çäklaryny, garaşdyrylmyň şanly 30 ýyllyk senesini dawralandyrmaga hemde möhüm täze deskalaryň açylyşyna taýýarlyk görülýär baradaky meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, Türkmenistanyň Milli Keňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedowa söz berdi. Ol ata watanymyzyň garaşdyrylarynyň şanly 30 ýyllygynyň senesi münasibetli paýtagtymyzda halk maslahatynyň mejlisine geçirmäge taýýarlyk görülüşi, onuň gün tertibine garalmagy, giýirilmegi meýilleşdirilýän meseleler barada maglumat berdi. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Keňeşiniň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew söz berdi. Babaýew Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisine guramaçylyk geçirmäge görülýän taýýarlyk işleri hemde onuň dowamyna garalmagyna ködürilenýän meseleler barada maglumat berdi.
Hormatly prezidentimiz Türkmen jemgyýetiniň hukuk esaslaryny kämilleşdirmek, onu hakyky demokratik görelgleri berqarar etmek boýunça halk maslahatynyň işiniň üren wajypdygyny bellädi. Milli liderimiz garaşdy Türkmenistanyň düýpli özgertmeler ýoluna düşüp, kanunlygy, jemgyýetiň iň ýokary gymmatly hökümini öz raýatlarynyň beýiklikleriniň, hukuklarynyň we azatlyklarynyň goralmagyny, döwlet ösüşiniň ileri turýan ugulary hökümini yglan edenligini aýtdy. Şu ýörelerden ugralanyp durumça geçirilýän işler durnukly jemgyýetçilik ösüşini, halkymyzyň agdybirligini üpçün etmekde möhüm orna gelýär. Şoňa görä burada ýüňde goýulan wezipeler ýerine getirmekde mundan meýlekde tagallarlar gaýgyrylmaly däldir diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz halk maslahatynyň ýüňde boljak mejlisine taýýarlyk görmegiň çäklerini, onuň işine garaljak meseleleri keskitlemege, toplumlaryň we oýlanjykly çemeleşmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimizin belleşi ýaly häzirki taryhy döwürde milletiň asyrlaryň dowamyny döreden demokratik däpleri, döwürleriň we nesilleriň ara baglanşygy, garaşsyz bitarap watanymyzyň hakyky halk häkimiýetlik görelgelerini taýlanyp alynan dürüjlük ýoluna agrarlygyny şöhretlendirmek bilen münasip dowam edýär. Döwlet başlarymyz bular barada aýdyp, halk maslahatynyň mejlisini ýokary guramaçyk derejesine geçirmek üçin degişli meseleleri öz wagtyna we toplumlaryň çözmegiň ähmiýetini bellädi. İş maslahatynyň barşyna şeýle hem dürli düzümleriň işini munun meýlekde kämilleşdirmegiň, öňümçük toplumlaryna ýöňde bar tejribäni, innowasion tehnologiýalary we tanul gonlary giňden ornaşdyrmagyň wajypdygy, şonuň ýaly ýurdumyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şany 30 ýyllygyna taýýarlyk görmek bilen baglanşykly işler, şeýle hem mukaddes garaşsyzlygymyzyň şany 30 ýyllyk bayramy münasibetli ulanmagy bermek meýilleşdirilýän diskalarda alınıp balyan gurulşyk işleriniň depkinleri barada hatabatlar berildi. Hormatly prezidentimiz hatabatlar dinläp, watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllygyny bayram etmäge ýokary derejede taýýarlyk görmegiň hemde meýilleşdirilen çäreleriň häzirki döwrüň ruhyna kybap gelmeginiň wajypdygyny öňsüçekdi we bu babatda degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ýakly günjeklerini häzirki zamanyň şertlerine laýyk gelýän täze şäherleriň we şäherçileriň gurulýanyny hemde bu işleriň depkinli dowam etmeligini bellädi. Gurulup ulanmaga tapşyrylýan deskalar halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezi hökümini, paýtagtymyzyň gözelligini has artdyrýar. Bu işler halkara derejesinde ikrar edilýär diýip döwlet başlarymyz bellädi. Geçirilýän giňerimli işleriň netijesinde paýtagtymyz geljekde hasy gözelleşer, dünýäniň iň nurana şäherleriniň birini urlar. Döwlet başlarymyz bular barada aýdyp, şu ýyl ulanmaga tapşyrylan deskalaryň ähmiýetini bellädi. Çünkü şol deskalar Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watany çygarylan geçýän ýylda şanly senäniň mukaddes garaşsylygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň dawarlaryna aýratyn uly orna elýär. Şoňa görä şol deskalaryň ýokary hil derejesine hemde belirlenen möhletine bildirilýän taraplara laýyklykda ulanmaga tapşyrylmagyny öpçün etmek möhüm wezipe bolup durýar diýip hormatly prezidentimiz bellädi we şonuň bilen baglykda degişli ýol başlara bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyna gatnaşyra güldenip, garaşsyz watanymyzyň paýtagty Aşgabatyň köp derejede tutuş ýurdumyzyň awraýyny keskitleýänini bellädi. Ak mermerli paýtagtymyz bir karar döwletimiziň ykdysady we syýasy ösüşini aýdyn görkezýän şäheridir. Jemgyýetimiziň medeniýetiniň we ruhy durmuşynyň, aň bilim kuwatynyň derejesini beýan edýän merkezidir. Hormatly prezidentimiz garaşsylygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň bayram edilmegine bir näçe güniň galanlygyny, bu şanly senäniň ýurdumyzyň ähli raýatlarynyň durmuşyny ýatdan çykmajak waka öwrülmeligini aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başlarymyz degişli ýol başlara bu şanly senä gabatlanlyp gödüň nutlan dawarlary we çäreleri ýokary derejede guramak boýunça degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara halkymyzyň abadan we bagtyar durmuşyny öpçün etmek hemde bilen tepkitleri etmek ornuna alyp barýan işlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Indi bolsa hormatly prezidentimiň Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asr bayragyny almak ornuna bähdeşiň şäherlerini geçirilýän howuzşoň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym telebähdeşiň jemleji tapgyryny atnaşlary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Garaşsyz ýurdumyzyň ýaş aýdymçy ýigitleri we gyzlary, gadyrly ýaşlar. Sizi ýanglan ýarym telebähdeşiginiň jemleji tapgyryny atnaşmagyňyz münasibetli tüýsürekden unutmaýan. Siz aýdymsa synawatyny dörejlik üstünliklerini, joşgullyk kalbyňyzyň synawat elemine hemişe ganatlanyp durmagyny arzu edýän. Türkmenistan döwletimiziň mukaddes garaşsyzlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramyny giňden bellenilýän Türkmenistan paragatçylygyň we anaşmagyň watany ýylyp yglan edilen ýylda ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny taryhy özgertmeler amala aşyrylýar. Berkarar döwletimizi syýasy, ykdysady we durmuş taýdan östirmäge gönükdirilen 20 şöhürli döwlet maksatnamalary üstünlikli durmuşy geçirilýär.
Garaşsız, Bakyby tarap Türkmenistan döwletimizi halkara derejesine geçirilen maslahatlar, forumlar, konsertler we beýleki çäler ýurdumyzyň dünýädäki ad-awraýyny barha belinde götürýär. Daşary ýurtlar bilen ýola goýulan hoş niýetli gatnaşyklary hasam berki diýär. Häzirki wagtda Agdyber halkymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleri hasam ýokurlanyrlyp, ýurdumyzyň äkli kunjogunda senagat önümçilik toplumlary, medeni durmuş makfatly binalar ýetgiderli gurulýar. Mehriban halkymyzyň bagtyar, abadan durmuşyny üpsün etmek, ýurdumyzy äkli uglary boýunça düýpli ösürmek, ýaşlarymyzyň döwrüwap ilim, bilim almaklary, okumaklary, işlemekler üçin äkli şertler we täze iş orunlaryny döretmek biziň esasy wüdiýetlerimizden biridir. Edid watanymyzyň durmuşyndaky beýik özgertmeler äkli raýatlarymyz bilen birlikde ajaýyp döwrümizden bagtyar ýaşlaryny hasam buýsandyrýar. Gaderli ýaşlar, beýik garaşlarymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny täze zähmet üstünlikleri, bayramçylyk sowgatlary bilen garşylamak ýurdumyzyň her bir raýaty üçin uly bagytdyr, belent mertebedir. Döwletli diýarymyzyň baş bayramyny giňden dawarlandyrmakda, döwrüwap sünwat eserler bilen giňden wasp etmekde medeniýet ulgamynyň öňünde täze wezipler durýar. Bu wagtda ýurdumyzyň medeniýet we sünwat saatlarynyň dördüýän täze aýdym sallary, kämil eserleri watandaşlarymyzy il-ýurt bäkwitli giň erimli işlere, täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Garaşsyzlyk bayramyzy uly üstünlikleri beslep garşylaýan günlerimizi ýurdumyzda geçirilýän medeni köpçülikliň şäherlerde zihinli ýaşlarymyzyň çykyş etmekleri, ýaş aýdymçylarymyzyň juwan ýürekleriniň jorşyp çykýan aýdymlary bilen ýurdumyzyň beýik ösüşlerini, halkymyzyň bagtyar durmuşyny wasp etmekleri bizi ören buýsandyrýar. Ýurdumyzda her ýyl ýetgiderli geçirilýän howesçiň aýdymçy ýaşlaryň ýanglan ýarym telebätleşigem il içinde aýdymsa synawatyny howesli, ihlasly, başarnykly ýaşlaryň köpdigini görkezýär. Ýanglan ýarym telebätleşigi ýaş aýdymçylary synawat elimine ruhlandyrjy özborçly dörejilik mektebidir. Bu telebätleşige gatnaşmak, çykyş etmek aýdymçy ýaşlaryň kalbyna çäksiz joşguny, eksilmez ilhamy kemale getirýär. Olary synawatyň rowaj mendillerine ganytandyrýar. Ýanglan ýarym telebätleşigi ýaş aýdymçylaryň synawaty ykbalyny maglamagy, zehinlerini açyp görkezmäge, hemde kämilleşdirmäge uly ýardam berýär. Bu dörejilik bätleşigine ýanglanýan joşgul owalar ata-babalarymyzdan miras galan aýdymsa synawatymyzy arkam-arka dowam etdirmäge, täze ösüşleri beslemäge giň mümkinçilikler döredýär. Mehriban aýdymçy ýaşlar, Ýanglan ýarym telebätleşigiň jemleji tapgyryny siziň ýerine ýetirjek aýdym saatlaryňy milli ähengleri, döwrüwap öwüşgünleri eýe bolup, dinleýijileriň gowun törüni ýer almalylar. Synawaty sarpas hemişe belent bolan türkmen halky ajaýyp döwrümizin zehinli aýdymçylaryna size gowunma haklydyr. Şoň üçin siziň her biriňiz halkymyzyň önümini ödäp, öz zehiniňizi, okuyup başaranyňyzy, synawaty söýgüňizi tüý sürekden açyp görkezmegi başarmalysyňyz. Häzirki döwürde ýurdumyzda medeniýetimizi we synawatymyzy ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň işler, dördülen şertler sizi aýdym sadyň jadyl dünýäsini, rowaj ýollaryny ganytlandyrmalylar. Siziň milli aýdym synawatymyzyň hasam ösdürme uğruna zehiniňizi, okuýuňyzy gaýgyrmajakdyňyzy, halipa bagşylarymyzyň dörejilikli synawat ýollaryny münasip dowam etdirjekdiňizi puta ynanýan. Siziň ähliňizi ýanglan ýarym telebätleşiginiň jemleji tapgyryna gatnaşmaňyz hemde ýurdumyzyň mukaddes garaşlygynyň şanly 30 ýyllyk bayramy münasibetli tüý sürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, synawat elimini dörejilik üstünliklerini arzuw edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Buğday ekşini guramaçylykly we öz wagtyny geçirmek, paýta ýygyn mewsimine akşam taýýarlyk görmek, ýurdumyzyň ilatyny öz topragymyzda öndürilýän önümler bilen ygtybarly üpsün etmek, hormatly prezidentimiziň häzirki döwür üçin öňde goýan ilkinji nowatdaky wezipelerdir. Ýurdumyzyň akaly Balkan, Daşow, Lewap we Marwulatlaryň häkimliklerine bolan maslahatlarda hormatly prezidentimiziň 6 sentýabrda sany ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny öňde goýan şu wezipelerini ýerine ýetirmek ýollary kesgitlenli. Maslahatlara işçiň häsiýet mahsus boldy. Maslahatlarda çykyş edenler hormatlar kadamyzyň sany ulgam arkaly geçiren iş maslahatyny öňde goýan wezipelerini şuwunyň baş wezipeleri köpünde häsiýetlendirdiler.
Owa senaga toplumuna Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagy watan ýylynyň galle kişini ýokary hil derejesinde öz möhletine geçirmek, her bir işi ýürüte meýnama laýyklykda ýerine ýetirmek, tohumlyk bugdoýy talaba laýyk taýýarlamak, suw feriştelerine netijeli peýdalanmagy möhümdigi bellenildi. Bu möhsemi ýokary guramaçylyk derejesine geçirmegiň ähmiýeti diýsen ullur. Bugdoýyň bereketli hasyly güneşi diýarmyzda azy gopsuldygynyň üçin edilmeginiň möhüm şertidir. Gowaçylara ýokary derejede ýyda etmek hemde paýta ýygymyna taýýarlyk görmek, göýek we bakça ekinleriniň ýer almanyň bol hasasyny kemale getirmek wezipelari barada maslahatlarda jyk-myjyk görüň edildi. Bu işler toplumlaryň hemde ýürüte meýnamalar boýunça ýerine ýetirmeliler. Paýta kabul edýän kärhanalar we olaryň bölümlerini, tehnikalar hemde owa hojalyk gurallaryny möhsime taýýarlamak boýunça işler göwnejä gurulmalylar. Her kunlaryň her bir pursatyna ýerine ýetirilýän işler ýylyň ýokary netijeleri bilen jemlenmeginiň kepilleri diýip maslahatlarda bellenildi. Şahalynyň gant şogunlarynyň bol hasasyny kemale getirmek boýunça anyp barýan işler we öňde durýan wezipeler hakynda da maslahatlarda giňişleýän görüň edildi. Munyň özi alyk bolçulugyny ygtybarly üpjün etmäge münasip goşandyr. Bu wagtdaky işler toplumlaryň anyp barylmalylar. Maslahatlarda hormatly prezidentimiň ýürüte kararyna hemde owa özgertmelerine laýyklykda bina edilýän disgalarda işleriň anyp barylyşyna dogry seljirme berildi. Sany garaşdyrmanyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmagy berilmegi göz öňünde tutulýan disgalarda işleriň ýokary hil derejesine üns bermek möhümdir. Olar bellenilen möhletine ulanmaga berilmeliler. Şunda hiç bir iş ünsden düşürmeliler diýilip çykyşlarda aýdyldy. Owa milli maksatnamasynyň ýerine ýetirilişi, ykdysadyň ähli ulgamlaryna meýnamalaryň berje edilişi dogrusyna aýtmak bilen maslahatlarda çykyş edenler milli liderimiziň bu wagtda ähli şertleri dördüp berýändigine ünsçekdiler. Bu wasa wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge dogry mümkinçilik berýär. Çykyp geplen adamlar hojalygy dolandyrmagyň täze we öňde barjy almy esaslanýan usullaryny ornaşdyrmagyň, owa milli maksatnamasyny üstünlikli ýerine ýetirmek, ýurdumyzyň sebitlerini durmuş ykdysadydan üstünmek meselelerine de ünsçekdiler. Maslahatlarda garaşdyrmanyň 30 ýyllyk şany senetine hemde halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk bolmak boýunça öňde durýan wezipelerde ünsçekildi. Şany sene münasibetli gurulýan dawralar adamlary dogry gurşa almalylar. Hemde olarda garaşsyz baky bir tarap döwletimizde bolan sevgini artdyrmalylar diýilip çykyşlarda bellenildi. Vilayet ýakynlyklarına geçirilen maslahatlarda Türkmenistan prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysadydan üstünmek maksatnamasyny ýerine ýetirmek boýunça anyp barýan işlere, halk hojalygynyň ähli ulgamlaryna hemde durmuş ykdysady düzümlerde işleriň gurulşyna, hormatlar kadamynyň uzaly beren tawşylyklarynyň ýerine ýetirişine de seljirme berildi. Hemde wezipeler kesitlendi. Maslahatlar atnaşanlar hormatly prezidentimize hoşalyk sözlerini aýtdylar. Hormat prezidentimiň bilimler we talip ýaşlar güni hemde täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýurdumyzyň taryhy, ýaş nesliň mukaddes borjy hemde wezipeleri bardy geçen umum okuw sapagy hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň Ahal we Balkan welaýatlaryna hoşalyk maslahatlar geçirildi. Ahal vilayet häkimliginiň ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşine, vilayetin dynanyr guramasynyň şeýle hem Ahal vilayet baş bilim müdürligi tarapyndan bilimli ýaşlar arkadagly döwrümden buýsan jatly şygar bilen hormatly prezidentimiň bilimler we talip ýaşlar güni hemde täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli geçiren umumy okuw sapagyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahata vilayetin jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri, Ahal vilayetiniň orta we başlangıç hüner okuw mekdepleriniň talipleri, vilayetin dynanyr guramasynyň işleýän agdalary hemde ýaşlar gatnaşdylar. Bilimli ýaşlar arkadagly döwrümden buýsan jatly maslahatda çykyş edenler, umumy adamzat ähmiýetli talimatlary öz içine alýan, çoň many mazmunly bir çykyş hemmämizi joşgyny ähmiýetli ruhlandyrdy diýip bellediler. Milli liderimiň geçiren umumy sapagy okuw bilen önümçiligiň, nazariýetde alynan bilimler bilen tejribeniň ara baglanşygyny putulandyrmak nukdaýy nazaryndan hem görelli alarlykly bolanyny buýsan çilen bellenildi. Bu sapakda arkada prezidentimiň Pekin paratada ýorulan ajaýyp kitaplarynyň üssü bilen türkmen halkynyň nesilden nesile geçip gelýän däp desurlarynyň, halkyň çeperdörüjülük mirasynyň, taryhda öçmejek iz galyran danylan, ilim bilim usatlarynyň dörüjüliginiň ýaşlaryň aňyna düýpli täsir etmekde ähmiýetiniň ören Lowaradan atadylar. Balkan vilayetine de hormatly prezidentimiň şu ýylyň 1-nji sentýabryny ýurdumyzyň talip ýaşlarynyň mektep okuwçylarynyň öňünden taryhy çykyşy, ondan galan ajaýyp täsirlerine bagşlanyp geçirilen hoşallyk maslahatlary aýratyn ähmiýete ýa bolýar.
Türkmenistan paraxaçylaryň we ananşman watany ýeriniň möhüm wakaty bolan bu çäre başlanyp, Balkan vilayeti we Etrap şäher häkimlikleriniň, ýaşlar uramasynyň Balkan vilayet, Etrap şäher geňeşleriniň, denanlar guramalarynyň, Agrar partiýaň vilayet komitetiniň, vilayetin hukuk goraýjy idaralarynın guramoklaryna geçirilen hoşarlyk maslahaty uly buýsanjy betlendi. O vilayetin ýokary ýürüýtigi we orta hüner okuw mekdepleriniň hemde orta mekdepleriniň talip ýaşlardyr. Mektep okuwçylary ýokary ruh welentlikde gatnaşdylar. Döwlet başlarynda bolan çäksiz söýüge, egzilmez buýsanjy betlenen bu maslahatlarda buýsançly çykyşlara giň ýerim berildi. Maslahata gatnaşyjylar Rowşan geljeğimiz bolan ýaşlara gahrman arkadagymyzyň uly bil baglaýanyna buýsançlygyny nagtadylar hemde ähli aladat halkyň bähwidini gönükdirilen arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Yol hereketinin howpsuzlygy ömrümizin rahatlygy atly bir aýlyň şäklerini dürli çäller ýaýlanyrlýar. Bir aýlyk ýurdumyzyň äkli kunjuklerini yol hereketinin howpsuzlygynyň üpçün edilmegine gönükdirilenler. Bir aýlyň şäklerini tutuş ýurdumyz boýunça ýollarda öýüň alyp barmaň düzgünleri ýol hereketine gatnaşjylaryň her biriniň howpsuzlyk üçin şahsy jogapkärçiligini düşünmegini wagt etmäge, hemde jemgyýetimizde ornaşdyrmaga gönükdirilen şäherler giňden ýaýlanyrlýar. İçeri işler bilim ministrlikleriniň wekilleriniň taýýarlan mailnamasy boýunça geçirilen şäherler ýetişen käýfet bilen tapawutlanýar. Ýol hereketiniň howpsuzlygynyň umummilli şähereti watanymyzda insan hakyna garadanyň, onuň ygtybarly goruglygynyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarının biri bolup durýanynyň ýene bir aýdyň suwutnamasydyr. Jemgyýetimizde ýolly özüň alyp barmaň ýokary medeniýetini wagt etmäge, her bir raýatyň ýol hereketiniň howpsuzlygyny şahsy jogapkärçiligini düşünmegine gönükdirilen maksatnama bilen şäherler giňden ýaýlanyrlýar. Bir aýlyk münasibetli idara kärhanlarda, sewitlerde polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullukları tarapyndan geçirilen şäherler ýokary işçilige beslenýär. Bir aýlyk ýurdumyzyň äkli kunjuklerini ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün edilmegine, raýatlarymyzyň aýratynam ýaşlaryň bu uğurda giň düşünje almaklaryna gönükdirilenler. Hormatly adamlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna bu paýtagtymyz Aşgabatda 7-nji sentýabrda saat 20-den 8-nji sentýabrda saat 20-nji boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumaty gullugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayetini ütkäp duran bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 14 metr käýerlerini 16 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 19-24 gradus, günnüdüne 29-34 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 26-31 gradus maýl bolar. Ahal vilayetini ütkäp duran bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 8-13 metr käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 20-25 gradus, günnüdüne 31-36 gradus maýl bolar. Mar vilayetine azkem bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 19-24 gradus, günnüdüne 31-36 gradus maýl bolar. Leva vilayetine azkem bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 9-14 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 19-24 gradus maýl, günnüdüne 32-37 gradus ysy bolar. Daşawud vilayetini ütkäp duran bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 8-13 metr käýerlerini 15 metrçe ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 18-23 gradus, günnüdüne 28-33 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp duran bulut hawa bolup, Demirada kulmatardan tilde sekund 10-13 metre ýetýän şemal ufer. Hawa gejetine 23-25 gradus, günnüdüne 32-34 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça sentýabr aýynyň 8-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagy arşalýar. Ediz watanaşlar, güýt fasylyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazara alyp, fasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi,
şeldeki häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyl borun örtügini ulanmakly maksat berýär. Mehribany ileşler, bulary berk berjaýansyňyz, ýylyň istenlik bastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribany adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüni ata watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda tüşeretdenýär. Ýakly düşen özüni bolsa halkyň bähfidi we çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň edilýär.